Orsetde okuyan Türkmenistanly studentler enatalarynyň bank üstü bilen Türkmenistandan uğradan okuw töleglerini hinidem garaşýarlar. Orsetdiň bir näçe regionda okuyan studentleriň we okuw jaýlaryň resmileriniň sözlerine görä Türkmenistandan bank üstü bilen fevralda we martyň başynda uğradylan pul şuwun küneçenli okuw jaýlaryň hataplaryna gowuşmandyr. Martyň ilkinji günlerinde iýerilen pul şuwun küneçenli ýokary okuw jaýynyň hasabyna gelmändir. Dip Astrahanyň ýokary okuw jaýlarynyň biriniň studenti adynyň agdalmalygyny sorap 3-nji maýda Adatlyk radiosyna habar berdi. Ol özüniň okuyan okuw jaýynda 400 çemeti Türkmenistanlynyň bilim alýanlygyny studentleriň çaklyň 3/1 böleginiň okuw töleglerini Türkmenistandan bank üstü bilen geçirýänligini aýtdy. Studentiň sözlerine görä agdalan okuw jaýynda töleg sebäpli hiç kimi okuwdan çykarmandyrlar. Şol bir wagtda töleg bilen bagly kynçylyklar sebäpli ýylyň 2-nji ýarymy üçin 40 000 rublyk tölegi 2-ä bölüp 20 000 rubldan tölemäge ruhsat beripdirler. Şeýle studentiň bellemegine görä köp okuwçy öz okuw üçin nakt görnüşde tölemäge finansiýar we munyň üçin käbirleri işleýän bolsa beýlekleri türkmen banklaryndaki kartlaryndan çekýän pullaryny toplaýarlar. Häzirki wagtda türkmen banklarynyň ulanjylary ortiýetde bankomatlar günde 1000 rubl ýagny 15 Amerikan dollary möçberinde pul çekip bilýärler. Ýa-ni ýakynda Tatarstanda 32 sany Türkmenistanly studenti tölemänligi sebäpli okuwdan çykarylmak howpunyň awanýanlygy habar berilipdi. Gazynyň Federal Uniwersitetiniň Nabirejny Çylny institutynyň studenti Türkmenistandan bank üstü bilen uğradylan puluň okuw jaýynyň hasabyna barmanlygyny 23 aprelde Adatlyk radiosyna habar berdi. Okuwy tölenmedik studentler daşary ýurtly studentler boýunça dekanatda düşündürüş ýazyp tölegleriň birinji maýetçenli barjagyny wada berdiler. Şol senäçenli puluň gowuşmadyk ýagdaýynda bizi okuwdan çykararlar diýip türkmen studenti şonda habar berdi. Nabirejny Çylny institutunda okuwyň bahasy ýylda 1800 Amerikan dollaryna barabar. Bu okuw jaýynda Türkmenistanly studentleriň okuw töleginiň geçmänligini Adatlyk radiosyna tasdikladylar. Nabirejny Çylny institutynyň müdiriniň orunbasary Irina Nurgatyna şu günkü okuwy tölenmedik 11 sany Türkmenistanlynyň bardygyny aýtdy we olaryň öz okuwyny dowam etdirýänligini belledi. В Набережно-Челнинском институте Казанского федерального университета на данный момент закончилась отсрочка. Gadan Federal Universitetiniň Nabережный Челни institutunda şu pursatda 11 studentin okuw üçin tölegin biraz giç tölenmegi üçin berilen möhlet hem guturdy. Bu studentler bide tölegin geçirilendigi hakynda kwitansiýalaryny görkezdiler. Emma töleg henidem gelmedi. Muňa garamazdan bu studentler umumy ýaşaýyş jaýynda ýaşamagyny dowam etdirýärler. Olaryň okuwa gatnaşmaga da ruhsady var. У нас и живут в общежитии, и их допускают до обучения. Dip Irina Nurgatyna 3-nji maýda Adatlyk radiosu bilen söhbetdeşligini aýtdy. Nabirejny Çylny institutynyň resmiýetiniň sözlerine görä, bu okuw jaýynda Türkmenistanly studentleriň sany 200 çemesi bolup, olar köplügi emel etdirýär. Хотелось бы, конечно, чтобы ситуация и для студентов из Туркменистана была более. Türkmenistanly studentler üçin şertler has amatly bolup biler. Olaryň Orsetýň we Tatarstanyň ýokary okuw jaýlarynda okumagyny oňaýlylyk döredilse gowy bolardy. Olara ýat ýurtda ören agar we olaryň ýagdaýyny aňsatlaşdyrmak üçin mesele Türkmenistan döwleti derejesinde çözülse-de. Все-таки, может быть, разрешить данную ситуацию на уровне государства Туркменистан. Dip Irina Nurgatyna belledi. Soňky aýlarda Türkmenistandan bank üstü bilen tölegleriň geçirilmegindäki kynçylyklary bir näçe ýurtda bilim alýan Türkmenistanlynyň ençemesi duçar boldy. 2 aprelde Belarusyň Döwlet Medisina Uniwersitetiniň 42 studenti okuwynyň tölenmänligi sebäpli özlerine okuwdan çykarylmak howpunyň awanýanlygyny Adatlyk radiosyna habar beripdi. Türkmenistanyň häkimetleri bank üstü bilen geçirilýän tölegleriň berjaý edilmeýänligi bilen bagly meseleni şeýle-de öz milli banklarynyň müşterileriniň ýurdun daşynda öz hasaplaryndaky pullaryndan peýdalanmakda kynçylyk çekýänligini resmi taýdan boyun almaýarlar.